Meclisin gün tertibini Puda Gaýra toporunun 2024-nji ýyla ýerine ýetiren işleriniň netijelerine hemde halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna öňde goýulan wezipeleri aralyp maslahatlaşmak meselleri girdildi. Belenşäli hasawat döwrüni döwletlilik pogtalandyrmagy, jemgyýeti demokratiýalaşdyrmagy we ýurdumyzyň kanunçylyk benýadyny kämilleşdirmäge gönükdirilen maksatnamanyň çärelerini toplamy geçirildi. Türkmenistanyň hukuk ulgamyny döwri wagtlaşdyrmak hemde adam hukuklary we azatlykları babatda halkara borçnamalaryny amala aşırmak, bu gurda hareketleriň değişim milli maksatnamalarynyň we meýilnamalarynyň taslamalaryny ýeşap taýýarlamak, Puda Gaýra toporyň ýeşiniň esasy urlunyň hatarına durýar. Şunuň bilen baýlykda Awreyli halkara guramalary, Odol bilen Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleri bilen gatnaşyklaryň giň ýermek we netijelik häsiýete eýe bolýanlygy belenildi. Meclisiň dowamynda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedowyň 7 fevralda geçiren Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giň işleýän meclisinde öňde goýan wezipeleriniň uguralmak bilen adam hukuklaryny öpçün etmek hemde halkara insan-perwer hukugynyň kaýdalaryny durmuşa geçirmek ulgamyna Puda Gaýra toporynyň döwlet edaralarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýerine ýetirmeli işleriniň ileri tuturýan ugurlary aranyp maslahatlaşyldy. Gün tertibine laýyklykda halkara insan-perwer hukugynyň çäreleriniň 2024-2028-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň Türkmenistana ýerine ýetilişiniň barşy barada habar dinlenildi. Belenşäli häzirki döwürde halkara insan-perwer hukugy möhüm orny elýär. Şunda adam hukuklarynyň goralmagyna we çağalaryň hukuklarynyň öpçün edilmegine aýratyn üns berilýär. Şonuň bilen baýlykda Türkmenistanyň Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarmy Halkara Federasiýasy bilen hyzmatdaşygyny ösürmek baradaky mesele garaldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynda adam hukuklaryny öpçün etmek we raýat jemgyýetini ösürmek, esasy şert hökmünde adam haýatyny ösürmek ileri tuturýan ugurlary kefiýetlenildi. Şonuň bilen baýlykda meclisi Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça wekiliniň adaletçiligiň milli hukuk goraýjy edaralarynyň global birleşiginde hasaba almak we adaletçiligiň diwanynyň mümkinçiliklerini pogtalandyrmak netijeleri barada maglumat dinlenildi. 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ösüş babatda ählimin gün tertibiniň ýerine ýetirmegine aýratyn üns berildi. Türkmenistana durnukly ösüş maksatlarynyň ählisini 17-sini resmi taýdan kabul etdi hemde olary durmuş ykdysady ösüşiň wezipelerine şorsany adam hukuklaryny we kanuny bähwitlerini goramak barada milli meýilnamalary we maksatnamalary ornaşdyrdy. Meclise adam hukuklary we insan-perwer hukugy bilen bagly başga da bir näçe möhüm meseleler serdirildi hemde olar boýunça değişik çözgütler kabul edildi.